Salam watandaşlar. Asuda ýurduň halky Türkmenistanly watandaşlarymyz hormatly Arkadagyň saýasynda ýat ýurtlarda kimsesiz kimsesizler mezarynda jaýlandylar. Arkadaga şöhrat. Ýaşulular, aksakgallar size ýüzlenýän. Serediň. Şu taýda hem siziň ogluňyz, gyzyňyz, agtygyňyz, garyndaşyňyz ýatandyr. Gurbanguly Berdimuhamedowyň atasy ölen wagty siz Aşgabada gidip, hepdeläp 88 ýaşyndaky adamyň matamyny tutup, aglaşyp ýatdyňyz. Gün geler, şu taýda ýatanlaryň çagalary sizden hesap soramazmy? Elbetde sorar. Diýmezmi, Mama, baba, sen näme üçin prezidentden talap edip, meniň enemi, atamy ýurdumyza getirip, öz topraklarymyza jaýlamadyň? Siz näme jogap berjeksiňiz? Çepek çalyp Arkadaga şöhrat diýjekmi? Serediň. Men siziň çepek çala, çepek çala ýurdy salan günüňize. Biziň watandaşlarymyz ýat ýurtlarda ýatyr. Ýaşulular, gözüňiziň öňündäki perdäni aýyryň, bir silkeleniň, özüňize geliň. Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň baýlyklaryny tohumy bilen iýip, mesirgäp, halky bir döwüm çörege zar etdiň sen. Seniň ataň ölen wagty görüne dollar, ýewro, altyn goýup bildiňmi? Goýup bilmediň. Bäş metr kepene çolap gömdüň. Tutuş Türkmenistan halkynyň hakgy, meniň enemiň, atamyň hakgy, doganlarymyň, çagamyň, agtygymyň hakgy saňa haram bolsun. Biziň haklarymyz seniň ýedi puşdyň bogazynda galsyn. Amin.